Tutuşturama video mesajı öydün. Tankına. Asıl bizden mana çaksan otadalan oğlum. Biz sen biter gawweryak. Osmancık olup etmeyen işin yoktu mu? Yedi bir kelep bilýänmi? Däden kaç börüňden näme diýeniňe? Gödüler havuz parti tutuyattan hiç de tayırdı yoktu. Ünlü açır biz sen kavar mele. O sen oğluna. Yürü bizim oğlumuz bir cinayetçi. Kalamak olmak cinayet we. Ne mi havuz partisi? Ya hiç de tay. Hey oğlum yürü sen opul o bize gele. Tutuşturama öyle pegamını olsa koyun al. Tutuşturama adasının bun kuvviyce bölümünde. Şu açalım kalan adamlar güven. Heather Duncan Leshana Wellen Owen. Hiç hayse olan önkü bölümüne gitmediler. 7 uzak hefteden sonra ünlü finala yakınlak geliyor. Biz bulara bir melek istirahat verdik, öde eden işlerine fikri süllediyip ve kemping hemmedatlarından keyfe süllediyip. Lazzat bebaran. Ama oturan adamla etkilerine var yerlere ne oluyan ka? Oturan adamla kayaklarına menip kempi terk et yerlere ne oluyan ka? Ama şu vakt nerede yaşap böreyle? Vaktlar necre geçir yala? O fikret yanıt kimin elinden? Be 100 min nene git yanka. Bazen de Oturan adamla bulan hemmesini size aytacak diyala. anne. Lan bir mesini elden gittirmeyin. Lan hemmesini bir... Totoş! Draman! Adasını vurup! Bir otom var ya, yaşmana otada, yaşmana var ya, bir hoşta geçirim, hemen de hoş geç ya. Nereye katsalana varırım, günahlarım altta altta. Yöne geldi taylakın görün yar, yöne geçer da ola da, hemen de hoş geç ya. Hemen de bitir hoş geç ya. Hemen de bitir hoş geç ya. Duran adamla tətilçiliklərin geçirgen aylarına hoş geldiniz. Bir lüks hotellar, keçinli, oturan adamla rey veren taşıqның alallarına sonra balak geldiler. Beyin. Oğum özlerini yetişiyala ve hem ne özü oturanlarının netipligini biliyala. Kabul kona. Vakti 2 nefer ki ahirki yaşayan çayyetimizde onun takdirleri şu 17 nefer oturan adamın ellerindedir. Oven beter gavi. Bir moğa koynağım öyle de ama ha. Bağışlan ova. Size bir kez görmeli. Beter keyif ver ya. Au, bir de dişledi beni. Adam yiyen balıktı mı? Adam yiyen balıkla kulları suda yüzme ya la. Nova doğru ya. Hem de özümde bilen adam yiyen balıkla okyanuslarda yaşayanlarını. Adam yiyen balık olmasa näme donna? Ondan çelip men bağışlan. Bir talam yüreğimi siledi bir de dişledim geldi. Beter keyif ver ya. Dişlini bir daha da sakınla. Adam yiyen balıkla da şan hali ya eylemi. Ulan hoş anne. Yani o da oturan yaşayançılarımız bu oturun içinde beter rahattılar. Resort de luxo. Parece que Jeff e Bridget estão felizes com o reencontro, né? Meu irmão, esse resort é maneiraço! Ey dost, nanyan ve şol yokumsuz kemping yanalığına. Şu men gerekli adımlar. Hasan Çelen biladi kalp bilen kam. Au yok bani. Yaralam qavulup hem de baxyalım çekimden sonra bilmeyatdım bilen necre caylığını. Sonra bildim beter qavmıştık. Ey Cody, antigun kerem gerek gelmey. Bun beter kadar tutarsan. Yok savgal men burun zet bören. Hanımlar lep özüne qaşın çekiya. Men otturmağın aşağı. Beter kelasına qavgiliş ya. Ger bilasının men yana qavlığın bilyamosam şu avval birinci bölümde bir işi dedim men de şaqlığın salla diyeyim. Hem de men bana Tyler'da bir vereyim de yettik. Haysi verse Tyler'dı.
Hey siz veren, bilasın gözden, merufçılık men, yaşamağımın hem yerini evedetti. Keyfer ya, özüme de bir tane pahalı plak satın aldım. Bahalı. Lazım oğlum. Bir kimin mi ya vay? Fikriyen öldük olmalı iyisi. Au yeter. Mana asıllama hon ne bilat her ne hatta kavursun. Min bilada olmalı ettim. Min zağanlarına soğura bildim. Tede ne mahavarlıqını. Koringen, biri, kavarayan adamdan yaşamağın oynanna. Ne bityağım? İmmi taksir her olttan ne? Men şu anı 5 seferke ahırkı olmalım. Şol yeter tapsam men tutarın horcu sünklı ve kurdağından lep kısıp öldürürün. Sesim eşittiğin mi Harold? Men bilyan nasıl şıkaptarlar deniz böğrenine. Bir muğa tafılarsın. O muğa kökölerin sana ne bilgini? Molga onna. Fikriyen, kurt evelen eden işim biter bitti. Yöneştiler bir başımdan ayıracak gemden mi? Bu hatta biter de acık otayım. İşim kayıttı. Psst. Hey Trent, bana bir açık kelime bana karşı bakarsak mı? Olyaonna. Bine aynı. Hey dost, nemiş şoňa kömek etýäň? Ol bir hana adamdyr. Bilýän ödüm. Ýöne häni de hakda kimin açlykdan ölsün dip. Daşak çykyp bilmeýän bolmalla. Men hitrimin işlep bereke bir tövadalar öwrendim. Yeter bir kawdos tapsa qoýsaň sen ýerine fikri ýamolsyn. İnkewden bil. Ol ýokymsyz yeter bolmasyn. Hawa, beter antikde üçlenji ýaşaýançy bolup öýem çykan çykdym daşaryk. Özüme reisme kada diýme ýattym hem de kän kepçe hem de hatarly etdim. Bilmeýäňiz men timin hyzmatyny da etdim diýip. Aw bagşla. Yuhu, barın oglanlar gidin. Berekellä oglanlar barın. Canalım beter aýmany kesmediken. Ştadan biz öýlemede salam berip bilýärmi? Salam nänecan. Bize beter kaş geçipdi bu dada. Wala qad şükürlendir aman jediresini qyňyşdy bize. Birlençi kelep ömrümiň içinde wurşanyp şatada de. Hawa beter narahat etdi ol. Ýöne indi ikimiz beter gawy. Orja. Olada dogry bilken qyňçylyk çekdik. Ýöne qyňçylyklary ol keýtiň öýe barýan ýanyk beter etdi. Bilýärmi ki? O seydi. Seni göresim gelir men. Men beter göresim gelir seni. Men beterrek göresim gelir seni. Hoşanna. Men şu atlam kanuniýet ýaşmanyň içinden daşarykdan alsaňlar bir şikayet ýazyryp berem. Olada şahitlamna bardyr. Düşündiňizmi? Men atsız daşarykdanla. Mene hiç de görmedim. Nejeyle? Asıl şol böyle görmedim. Nämetin keple ýaýşol? Mene görmedim. Muhim ne däl ol. Hemeňiz maçaran bilýär kim? Ey, münçü kite qyň tutma. Men birlençi gün pudullum. Her näme bolsa da başga bir bölümüň içinde de daşarykdan artdylar. Hiç kimde onçuly kesen gawwaranok. Asal çyn näbi? Hemme halk men gawwarýanlar. Men awal dogry gördüm ha. Ay! Bir ostavay mi wa? Biz Moskowa'nın içinde ha. Eger maňa garşy bir zap bilecek bolsaňyz, her näsen jografia ýylatlar gözleňiz. Kani. Şu taylarda etdim ay. Näçirek eden işleme aýdaýyn. Aňsa nätdi? Beter de gorkyp ýatdy. Ýöne ne? Beter gahrym gowsaklaýan. Sen taylarda mi? Men näme işler etdim? Hiç tat. Fark edenak, ýöne paket bör etdim da. Ol bir erkek okşady. Ýok, Okşadın haydi. ýok okşamadım. Okşadın. Ýok. Kim okşadın. من میتونم Men tamam edeyim onu. Men bilýän okşanyny. Ay, mana hiç de köfüm ýok. Canalım. Ayarlığınımda bir
Tebrik ayyan. Levede. Endemile kellen aşakta dursun. Eger rejim tutup hemne kursaklama emel ettirsem şahit çeltim yüzüne gellem. Hop! Hawa tren. Eger 5 neferke ahirki yaşansın birisi bilen kepleşek bolsaň, aýtmany kefin näme doň? Ya... En güven aydardım ama beter iftihar etýän hemne gaýrysym geldi diýip. Senden isle yarım gaty walla ahyrına sellem dur. Kimeden çörüp. Men sana öýden iftihar edip gözlerim. O fato da doença... Doğrudaş güwenin beter hakylly hemde öde başynalygy. Ol men däl dip barýa. Beter salkyn. Belli kim? Hawa gerek moga. Porsi gözüniň moga seni kömek ederin. Ey, bir sözcülük getirdim sana. Você. Ol başga parymlar. Pikir men ona aşyk bolam bolmaly. Ela. Berkem indi men elimden narhap bolmasyna hederiň majrasyndan sürüp. Men narap boledim. Eger men oňany olamasam, sen häze öz jaýyňda bolsaň, lepçinden biçare bolýatdy. Ah, berme yaman näme? Sen on kanly düşmanyna okşadyň. Takdir men edetdi, men allandym. Hawa, sen hemen ayyan keplenediler. Dodaklım öde başlarını işleýärler. Dodaklım öde başlarına pikir ýerler. Lap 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 lap. Nagat eşek lap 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 lap. Nagat allıçı lap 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 lap. Bolýa, dogry. Ne? Eger maňa ijazat berseňiz, hajata gitjek. Oh, easy. Sen beter kirli. Näme dip? Beton kulörva. Ağa çellemini biliňiz. Siz bilen boluňuz. Berkemiň soragyny näki bazady biliňiz. Duran adamlar 5 seferke ahyrky galan näme diýen hala. Bular biliňiz. Siz bilen galyň hemne başga da. Hawunne, gördüňiz kim oturalla nejreki wagtlam geçirýärlerini. Emni göreýle, ola 5 neferke galan ahyrka näme diýýärler. Beter gitmeli yok bolmaly. Meňş tadalygymyň hemmesi şondan takdirdir. Bir yokumsuz, namart, pes adam lep oturup duňda beter begen ýan. Şudur. Why? Ay, çyndan hissiň näme? Ýa-da aýtdym. Näşe nime ýekoda barbekü ýasyny edýärmi? Hey, nima ýarysyň? Çok aýtdym baba. Dogrusyny aýtsam, heder kullen bir rawani däller. Heder bir güýçli rakipdir. Ýöne men oň etýän işlerini dogry diýip bilmeýän. Yani aýanym güwenin günlük defterine malky ewni okuýmakdyr. Asyl geregi ýokdy. Sana aýtdym, Henderşte direktiri 2 gorkup ýakypdy. Ýöne, hiç de dedim. Miau. Siz bana içmediňiz mi? Sen şadama ölümli haany. Biçare bet bak. Vay, men beter begene olmayan maslahatçı nätdiligini. Hawa trend bilen indi, hederde näme pikiriňiz bar? Men arduma inde meni hiç moga onyaq berin görmeýin diýip. Ol, çyndan beter pesse, beter pesse. Dädemeden urjak, tada galmagym men zor däki. Beter gawe, näme şip biz ýerine oturup oturýar. Gapdalygyşdan gawuljaga. Au! Men baýy timiň eýesi bolmalym. Mecburdym. Biz lil oturup otyrdyk, başgalaň hemmesi biderekdiler. Beter özüni reis mukady ýatdy. Çyndan şu öňe reis mukady ýatdymy? Bet, Lindsay, barın hammamaňa teýýarlaň. Şu wagtlam. Bar git maňa bir meçik chips getir. Jeňilliksin näme? Tamagy ýan jaýdan getir. Şu wagtlam. Mikawet ýazalym uşgagyň içine getir. Ýöne arla. Şu wagtlam. Şoň jogafym bedemlemen, ömrümiň enki gowmy gurtsa. Ben hiç gaýdyma hederden hoşuma gelýän. Onda näçe finalistliň bir sowap dural. Sun ol bir ýeter nädiller. Şundan çürüp. Ýüregimi silýär kim otsun. Anan men aýtyp durmalsam, ýöne men intihabym Dankin bolmaly. Dankin. Onu hiç kime aýdamaňyz da bolýarmy? Bilýär ony. Näçe şoňa fikir etýäň sen? Beter bet da bir adam itýanyk istekiň ýerinde bolsun. Indi bize özüňe garşy çekdiň ha. Vay! Dankin, beter güçlü adamlar. Bir kelep gördüm. On tököz bir ay bilen görüşüp, onlap yere Dankin, şu adamdan lep benim yer ya. Reis etti, şu lep ben yerime tiydirtti. Ay! Kervelen yüzüme murt çekti. Şortum defek çıkıp
Milleden sallak koydu. Ondan sonra da içine bir ağusat koydu. Ondan sonra da bana idircek olup ölme verdi. Samsak. Beter mızah mı adamdı? Samsak. Lakin öncelikki de yamanna. Kurtni aytdı menge näjreki mehribanlygyny. Beter rahimsiz ol. Her kim bağla bilen sogulla bilen gawraftar etmese, ol sogulla bilen bağlan dostydyr. Oğlum beter güller yaddı. Aw hawa, o bir formna orta koyunu bettet daha. Oh biliyorum. Oyun başlandı. Öncelikki de bettetti. Bilyak sen kime otsun yanına. Hava. Belli ki men intikamın güvenligini. Bolya bisedinne. Doğru ama sen şayet ol haklılygyny. Ýöne men timin oyunçysym. Men o ýerde bolmaly. Sen ustada otturdun. On bilen ýazyp. Un bekar. Ol timden çürüp ödün dir jogam ne? Haşanna remsiz dünýä. Äsmi oğala biricilik yamanne. Ortaklyk tuvaletler ýöne men katolik dekim. Ortaklık diýemek. Ortak diýdim. Yani bir hamana soçyak. Samsyk. Ýöne inki kulüpden şeheder bilen oletdi. Özüň menen bir süýşe gyzylgany çygytyrdyň helle? Awa. Inden soruştana güven beter gawdy. On menen leşana biri-biriler bilen beter gawdy tim mejeremizde. Men hetne onun birisine räý bererin. Inni gelin lafandodan görüne deýliň. Kevden fikir ettim. Beter ses yok indi. Ben de. Bari Ondan sonra bildim. Ol benden çocuk becerilipdir. Hiç de betlet onu elimden aytıp bilmeýän. Hatta men hakmyň betligini aýtýan ustad da bolsam. Mene sorsan, ol inki gawsy. Hava. Beter gawdy. Men onu pikir ederim. Siz on bilen bir timle dätdiňiz kim? Elbetde näçe saatdan başga men. Ol tedire ýakçalygynyň nany etdi. Quem é capaz Her kim şu işe edip bilse men raýym alýanlar. Ey dost, bun beter yanıpdyr sana. Maňa ýaňmy? Diýerim bir meräç kissas. Inde bir kelep ey berseňiz, silýatdyňyz kim tutsunýyp? Men sen diýerey berip bilýärmi? Aw, sen maňa räý berjekmi? Nämişim sen özüňe räý berjekkä, ha? Bolýa, men sana räý berin, senden meňe aham atarsak. Hey gyzla, siz baýat 5 neferke agyrky bolmanlygyň öňüňizde räý ýagnap oturýany bilmeýäňizmi? Awa, ýöne bilemek. Men aýan güweni tortýan. Çyndan ýöne ol telewizionyň içine hem alkyny sen gapdaly goýdy. Bir makawrak, ola qorakynda awdarak birine çürip. Sagol on aýtdyň linzi. Güwen men ardulamna gyzdyr. Şaýat men on ardularyna oglan bolmaýyn. Ýöne her moga ol hoş bolsa, menne hoşdyryn. Aw, beter gawdy. Ay! Wahey, bagyşla. Leşana menen güweniň arasynda birini intihab etip bilmeýän, ona ikisi gawdyla. leşan. Sana şeketme. Ýöne sen dankry räý berýändirsiň. Dogry däme? Neymişim ben onu işitmeli? Şun eger sen ol işetmeseň, leşana jana ýazan hemme aşygana namyny internetde pahş ederin. Näçe he? Ya onda. Ben tatkılar ay veririm. Awa ne? Menden soruşsalar, owunursun ýan. Bir olokon sehetle ölümli gädilerden bir bomdy. Oğlum. Şeksizce. demorou? Ol 3 litr sowdar bir daýgadan atyp götüp bilýär. 100 000 dollaryň hakkydyr. A, B, C, D, F, G, H, I, J, K, L, M, N, O, P, Q, R, S, T, U, V, W, X, Y, Z. Isso é muito bom! É isso. Men soruşsalar, dankyna başga adam otma gawdy. Ol bir agar okyň içinde turdy, bir kom öwetdi, ortak oýun otsun diýip. Hava, beter gawnakşa dol. Nerden çıkaranna belli de. Ol bir iş etdi. Her beşiňiz de rakybyň öňünde durduňyz. Nakşat gawdan. Menden soruşsalar güwenip ýandyr diýän.
Avun oturalla. Anne bir qavmuğa gelenler görmeyen jayıňyz. Bu gijesiz sorqy ýaşançyny kullandyramyň jeziresinden taşaryk ýaňyz. Yok, hiç muğa. Oh, Hawa. Tyler. Ajraşyn ýanakdyr. Hiç marshmallow ýokdur. Men biri-biriňizden siň sorajak. Kekim ýüregiňiz isleýär, siziň araňyza girsin diýip. Beýti bileseydi. Şonsiz ikiňiz bile fikir ederseňiz, ikiňizden soraýan kime raý berýäňiz? Au, men Leshana ray berýän. Peter qawmunça goda biziň ýamyda gelse, belli kim Leshana. Hemişip ona ray berip otýaňyz. Eger Leshana da hoşuň gelýär, bolsa kalsynda. Uçray Leshana. Näme? Ýok. Sen men kıynoğumda şarıklanyan benim intikam alacak olan. Beýle gower meni. Ýokymsyz sarmawan. Beter gawa. Hawunne, soraq neferiň nowbaty ýetdi. Lindsay. Gaýgadyp bermeň, men Leshana ray berjekki. Aw, Lindsay. Sen maňa ray berip bilmeýäň. Sen 5 neferke ahyrkyň birisi Leshana ýanyk birine ray berip bilýäň. Bolly dinle oglala, hiç kim Leshana diýmesen. Ne altray walla Leshana. Oh, Leshana. Edray Leshanadan çyryp. Kreis, ol bir tutiydi. Ol heniz Leshana'nın kimligini bilen ok. Kie? Tanıyan Leshana. 9 sene. Manzırık, onda 4 nefer galya. Nikefte, biz bilen bolňyz, lep bir dramatik bir bölüme. İlk arzulan ne molya? Leshana!